Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baqy betarap yurdumyzdaqy täzelikler kimem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutlugy bilen tanışdyrýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow Mukaddes Oraza bayramy bilen gutlaýan. Singapur Respublikasynyň prezidenti Hanym Halima Yakupowa maşgalasy. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyar çağlygyň ýurduny öwrüli. Diýarimizde körpe nesilläň hemme taraplaryň saadlyşykly ösmegi ugruna döwlet derejesinde alad edilýär. Çağlygyň döwrü we bilim almaklary, saadlyşykly ösüşi, göwnüjay diň jalmaklary, wagtyny şadyan we peýdaly geçirmekleri bilen baglanyşykly meseleler hormatly prezidentimiziň durmuş ulgamyny nazarlayan siýasatynyň ileri tutulýan ogry bolup durýar. Diyarımızda körpe nesilläň hemme taraplaryň we saadlyşykly ösmegi ugruna döwlet derejesinde alad edilýär. Dünýä ulugylaryna laýyk gelýän ajaýyp çağalar diň jalşy we sagalşy merkezlerine tomsuna diň jalyan ýaş Türkmenistanyň sany ýyl saýyn artýar. Şol sagalşy diň jalşy merkezlerine göwnüjay diň jalmak, wagtyň gyzykly we peýdaly geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Şu günler sapaly göýekleri jülgetnäki şeýle merkezlerde diň jalyan mekdep okuwçylarym şol şertlerden gowny hoşluk bilen peýdalanýarlar. Türkmenistanyň ýaşaşyk ýyleşlerimiň münasip bilim we terbiýe almagy, sport, aýdymsaz, edebi seper dörözlük bilen meşgullanmagy, wehinlerini we okuýuplaryny ösdürmek mümkinçiligine eýe bolmak üçin ähli işler edilýär. Ýurdumyzda gurulýan döwrewap mektepleň çağalar waglarynyň hemem sagaldyş diň jalşy merkezleriniň sany ýyl saýyn artýar. Döwletimiz okuw ýylyny tamamlanan mektep okuwçylarynyň tomysky diň jalşy döwrüni şadyan we peýdaly geçirmegi, köpetdagyň jülgelerine hemem ýurdumyzyň welaýatlaryna ýerleşen sagaldyş merkezlerine diň jalmak we saglyklaryny berkitmek üçin aladalar etýär. Milli liderimiň bu awatda ýöredýän siýasaty ýaş neslin hemme taraplaryň beden, aň bilim, ruhy, ahlak we durmuş taýdan ötüşiniň üpçün edilmegine gönükdirilenler. Şunda ýaşaýyşyň hiyelini ýokarlandyrmak we Türkmenistanyň ählisi, şol sany körpeler üçin has oňaýly şertler döretmek ileri tutulýan ugry bolup durýar. Muňa jemgyçilik guruluşynyň we şahsiýeti kemaly getirmeň ilki başdaky esatlary hökmünde maşgala hemme taraplaryň gollaw berilmegini gözegine tutýar. Ýurdumynyň ýaş raýatlarynyň tomysky diň jalşy mögtümine göwnüjay diň jalmaklary, hemem wagtlaryny hoş geçirmekler üçin ähli mümkinçilikler üpçün edildi. Garasy beýtarap Türkmenistanyň ähli kunjaklaryny, hususan jany şypaly göýekleri jülgetini, ýurdumynyň ähli sebitlerini hereket edýän diň jalşy merkezlerini şu günler wagtlaryny hoş geçirýän çağalyň şadyan tetler gurşap aldy. Şu günler göýekteredäki çağalar sagalşy diň jalşy merkezlerine diň jalyan çağalyň wagtlaryny hoş geçirmekler üçin ýürüýte meden şäherleň maksatnamasy hereket edýär. Oňa laýyklykda bu ýerde diň jalyan körpeler bugün joň gözel ýerlerine siýahatda bolýarlar. Güneşli diyarımızda hormatly arkadaşymyzyň watanymyzyň geljegi bolan ýaş nesiller üçin okumagy, öwrenmägi hemem döwrewap diň jalmagy döretip berýän mümkinçilikler çäksiz. Ýürüýte düzelen meýilnamelere esatyna çağlyň diň jalşy günlerini ruh weletlikde geçirmekler üçin merkezara bayramçylyk şowkunlary, durly ugurlar boýunça bätleşikler, sport ýarşlary ýygyderli geçirilýär. Esasy bellemel zat bolsa, ýurdumyzyň ähli çağalar sagalşy diň jalşy merkezlerine diň jalşyň iňkämel tejribeleri, ösüp barýan ýaş nesilläň hemme taraplaryň we sagalşykly ösmek ugrunaky usullar giňden ornaşdyrylýar. Çağlyň hemme taraplaryň ötüşine terbiýe we bilim bermeň täzeçil usullaryny ornaşdyrmagy, çağlyň amatly diň jalşyny üpçün etmegi, sagdyn durmuş ýörelgesini ýaýwanlandyrmagy döwlet başdanmagy aýratyn ünsärýär. Ýurdumyzda alınıp barlayan giň möçörli işler, körpe nesilläň bagtyarlygyny üpçün edýän ýörelgeler, milli liderimiziň ýaş nesilläň sagdyn ösmegine ägirt uly ähmiýet berilýändigine şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda olar üçin ajaýyp bilim, sport we diň jalşy merkezleri gurulýar. Hormatly arkadaşymyzyň taýsy tagallalary, sağlyň öz wehinlerini hemde okuýuplaryny ösdürmegi, ýyl watanymyzyň güllä ösmegi üçin alyp barýan işleriniň rowaç bolmagy üçin ähli şertler döretmäge gönükdirilenler. Öňdewarjy tehnologiýalary bilen üpçün edilen sagalşy merkezler diňe bir paýtagtymyzda ýa-da welaýat merkezlerine däl, eýsem ýurdumynyň beýleki şäherlerine, hemem owalaryna da gurulýar. Beden terbiýanyň we sportyň ösdürilmegine, sagdyn durmuş ýörelgesiniň berkarar bolmagyna ulun serýän döwlet başdanmyz Türkmenistanyň beden terbiýe bilen köpçüliklerin meşgullanmagyna aýratyn ünsärýär. Ýurdumynyň ähli welaýatlaryna zerur enzamlar bilen üpçün edilen çağalar sagalşy merkezleriniň gurulup ulanmagy berilmegi, ýaş nesiller hakda edilýän aladanyň uly rowaçlyklara betlenýändiginiň nowatdaky sutnamasydyr.
Sağalar tağılış dinjaş merkezlerine yürütü düzülen maktatname itaatını körpelöň aratyna medeni, bilim uğurlary, durly görnüşler boýunça öz boluşly, gyzykly bätleşikler guralýa. Bu bolsa çağalyň oňoýly dinja almaklary bilen bir hatarda olaň wagtlaryny peýdaly geçirmekleri hem olaň aň düşünjetiniň artmagyny şertlendirýär. Bagtyar çağalar olar biziň ertiyerk güne ynanmaz. Biziň kuwatymyz we şöhratymyz, ýüllerine bagt we şatlyk alamatlary usgunoklayan çağalar watanymyzyň güllä ötüşiniň esasyny nişanlar diýip hormatly arkadagymyz aýratyn melleýär. Şeýlelikde ýurdumyzda ýokary derejede ösenme awadan jemgyýeti kemaly getirmek, watanymyzyň mundan meýlekde güllä ösmek üçin zerur şertler hökmünde öz ýaş raýatlarynyň bagtyar çağalygynyň bähwidine biziň döwletimiziň alyp barýan egirt uly işiniň beýanynar. Geçmiş bilen geleceğin ara bağlanşığı şu günümüz bilen bağlanşdyrylýar. Häzirki döwrümüz bolsa bu biziň çağalarymyzdyr. Bagtyar çağalar biziň ertiyerk günümizde bolan ynanmyzdyr. Geljege batyrgy garaýşymyzdyr. Hakyky kuwatymyz we şan şöhratymyzdyr. Durmuşymyzyň güllerini deňelýän körpeleň bagtyar ömür sürmegi, alytlary ýaň salýan şadyan gülküleriniň belende göterilmegi durmuşymyza many saýyp, onu hassa gözelleşdirýär. Gadamyna gül ýaraşýan watanymyzyň bagtyar çağalarynyň keýpi saglygy bolsa, göwnleri rowşenlik nur paýlýar. Sapal dinjalşda şipa tapýan arkadagyly nesiller, hormatly arkadagymyzyň öýleri üçin döretýän mümkinçiliklerini her ädimde duýup ýaşaýarlar we näzik ýüreklerinden joşup çykýan täsirli çykyşlaryň üstü bilen milli liderimize hoşallyklaryny bildirýärler. Tomutky dinjalş mögtümine gökderedäki dinjalş merkezlerine wagtlaryny hoş geçirýän çağalara netlenip, guralýan durly şäherler olary gatnaşan körpelere ýatdan çykmazak şatlykly pursatlar peşkeş berýär. Hemem mehriban watanymyzyň ötüşiň täze belentliklerine tarap okunly öňe barýanlygyny alamatlandyrýar. Orta mektepleň ýanyna döredilen tomutky dinjalş meýdansalaryna çağalyň wagtlaryny şadyýanlykda geçirmekler üçin ähli şertler döredildi. Körpe nesiller olarda bilim ministerligi we ýurdumynyň ýokary okuw mektepleri tarapyndan döredilen aýdymsaz kompýuter sowatlygyny artdyrmak we daşary ýurt dillerini kämilleşdirmek goýunça gurnaklary uly höwes bilen gatnaşýarlar. Ýaş nesliniň wekilleriniň dinjalşlarynyň her bir pursatynyň netijeli bolmagy üçin Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi tarapyndan köp taraply işler alınıp barylýar. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bedew wada bilen öňe barýan ýurdumyzda esasy owugyjylyk ekinleriniň biri bolan pagtanyň öňdürüşi ýyl saýyn artýar. Mehriban arkadagymyzyň owugyjylyk pudugyny amala aşyrýan düýpli özgertmeleri, daýhanlary edýän ýygyderli himayat gollawlary Ahal welaýatynyň Saraks etrawynyň pagtaçy kärençilerini geljeki zähmet ýeňişlerini galkynyrýar. Bu aýdylanlar bolsa etrawyň bawa daýhanlarynyň ekin meýdanlaryna ýaşaçy gowçulary şunlar ki daýhan ahlasy bilen edýän ýygy işlerine de aýdyn görünýär. Şunlar ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň Saraks etrawynyň hasyl ustatlarynyň her bir iş güni zähmet edermeligine weslenýär. Muňa bolsa pagtaç kärendeşleriň ihlasy zähmetleriniň netijesinde häzirki wagtda ekin meýdanlarynda tebigaty gödel gelişik berip hatar tutup oturan gowaçalaryň göwün göterjik kesbini synlanynda da anyk göz ýetirmek bolýar. Gowaçatyllarda çekilýän zähmetiň hem ihlasyň geljeki bol hasylyň kepilligine oňat göz ýetirýän etrawyň kärendeşi daýhanlary şu günler pagtaçylykda jogapkärli möhümleýin işleriň biri bolan gowaçalaryň hatarara bejerikini geçirmek işini gün taýyn ýabanlandyrýarlar. Gowaça bejerikinde mehriban arkadamyzyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren has kämil hem kuwatly bejerik traktorlarynyň her biriniň dol güýjünde işledilmegi gadanylýar. Ma'lum bolýary hatarara bejerikiniň agrotehnikanyň talaplary laýyk gurulmagynyň maksady topragyň ýumşadylmagyny, haşeratlaryň kökleriniň kesilip ýok edilmegini we topragyň ygrany saklamaga uly ýardam edýär. Häzirki wagtda etrapda hatarara bejerigi işleri bilen bir hatarda gowaçalary mineral dökünleri bilen iýmitlendirmegi utgaçykly alınıp barylýar. Şonuň üçin hem uly jogapkärligi, serhataplygy talap edýän bu işi talaba laýyk geçirmek etrapda tejribeli mekanizatörlere ynanylýar. Öz wagtynda bejerigi geçirilen ýerlerde tebigaty gödel gelişik berip her bir insanyň kalbynda bol hasyla bolan ýagşy umyt ynamlary oýarýan gowaçalar bereketli toprakdan yrtkal döwlet tapan saragtly pagtaç kärendeşleriň işi höwetlerini hem bu ýytançlaryny artdyrýar. Olaryň altyny ýüzde öz öňlerine goýan asly maksatlaryna ýetjekdiklerine bolan ynam berkidýär.
Hormatly prezidentimiz yurdumyza azyk bolçulugynyň döredilmegi, elatymyzyň özümizde önürleýän gök we mewe önümleri bilen ygtybarly öpçün edilmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Hemem bu babatda aýdyň wezipler öňde goýýar. Munyň özi döwlet siýasatynyň eller tutulýan wezipeleriniň biridir. Şoň netijesinde ak bazarlarymyz ýylyň ähli paslyna gök önümlerden dürli mewelerden doly. Bu babatda Daşy welaýatyna durmuşa geçirilýän işlerim ýürüýte bellenmäge münasipdir. Yurdumyň ähli welaýatlaryny bolşaly Daşoz welaýatyny da ýylyň bütün dowamyna dürli önümleri önürmek ýokur depine anyp barilýar. Olan gözlegleşleriň netijesinde gök we mewe önümleri ýylyň bütün dowamyna ýetişdirilýär. Türkmenistanyň Ow hojalyk we daş gorşagy gorumak ministrliginiň könürgençe trawnaky ýyla dyşganysy munyň aýdyň mysallary. Bu ýerde ekinleri sugormak, iýmitlendirmek, howasyny çalışmak işleri kompýuterler arkaly ýerine ýetirilýär. Daýhançylyň milli ýörelgeleriniň häzirki zamanyň ilmi tehnika usullary bilen utgaşdyrylmagy ýyla dyşgananyň has köp we ekologiýa taýdan arasy önümleri önürmegini öpçün edýär. 10 hektara barabar bolan bu döwrewap ýyla dyşganyda pomidoryň bir neçe görnüşini häzirki döwrüň talabyna laýyk ösürip ýetişdirmäge mümkinçilik bar. Ilaty öz ýurdumyzda önürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Şoňlar bu ýerde pomidoryň bol hasyly ýetişdirilýär. Ýyla dyşgananyň hünärmenleri olary ýokur derejede hemem agrotehnika talaplara laýyk ýyda etmek hötdüsinden gelýärler. Bu ýyla dyşganada urunuşdyrylan häzirki zaman enjamlar kärhanyň zähmesuýur işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Ýyla dyşganada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welaýatyň daýhan bazarlaryna uğradylýar. Munyň özi Türkmenistan betaraplyň mekan ýylyny üstünliklere beslemekde ähmiýetlidir. Kemale getirilen bereketli hasyl ýyla dyşgananyň hünärmenleriniň ihlaslarynyň ýerine düşýändigini suwda edýär. Bu bolsa birleşen maksadyň hemişe üstünlik getirýändiginiň güwäsidir. Şoňlar çağırşyňça haraw gullugy geçýän haraw gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň, beýleki goşunlarynyň we haraw edaralarynyň haraw gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň haraw gullugy nowatdaky çağırş hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 14-nji martyna çykaran fermanyny ýerine ýetirmek boýunça öňde goýulan wezipeler üstünlikle amal aşyrylýar. Türkmenistan betaraplyň mekany ýylymyzda dowam edýän bu işler hormatly prezidentimiziň degişli fermany esasynda Türkmenistanyň konstitusiýasyna hemem harwy borçluk we harwy gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda ýerine ýetirilýär. Häzirki wagtda kanunna bellenlen möhletler gulluk eden harwy gullukçylar Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşullaryndan we harwy edaralarynyň harwy gullukdan boşadylýar. Şeýlede çağırş günneçeli 18 ýaşy dolan hemde harwy gulluga çağırş möhletini ýa süýçürmek hukugy bolmadyk Türkmenistanyň erkek raýatlary harwy gulluga çağırylýar. Bu işlerin goromaşykly dowam edýändigini ahal welat harwy wekillerine alınıp barlayan lukmaçylyk barlyklaryna da görmek bolýar. Harwy wekilliklerde tejribe lukmalardan dödülen toporyň häzirki zaman lukmaçylyk enjamlar arkaly geçirýän barlyklary ýaşlaryň saglyk ýagdaýyny maksada laýyk anyklamaga şert öredýär. Çağırş toporyň netijelerine laýyklykda nizamly gullugy geçmäge ýarymly diýilip taýlanan ýaşlaryň hemde ähtiýaçlygy boşadylýan harwy gullukçylaryň Ylgyn şäherine ýerleşýän 27-nji orta mektepde ýerleşdirilen ilhalar insan Eser Muallim Berdimuhammed Annaýewiň ýagtyýa diýerligine tergülleselerini goýmaklary bolsa watançy şahsiýete goýulýan belen sarpany aňladýar. Ýaşlar ahal welaýatynyň Babydaýhan etrawynyň täze ýol daýhan birleşiginde ýerleşýän Berdimuhammed Annaýewiň adyny götürýän muzeýe hem aýlanyp gördüler. Olar bu ýerde zähmet nesilleriň bilimli bolmaklygy üçin hiç şaşyn unutulmajak tagallalar eden Ustad Muallim. Ýurdunyň hakyky watançysy Berdimuhammed Annaýewiň gahrmançylykly ömür ýoluna degişli bolan edermenligi öwrenmäge giň mümkinçilik aldylar. Ýazgy harwy gulluga çağırş möhütinde seçilip alynan raýatlar şeýlede şu möhütinde ähtiýaçlyga boşaýan harwy gullukçylar bilen ýaşuly nesillerimiziň, harwy we hukuk goraýjy edaralaryň wekilleriniň, jemgyçilik guramalarynyň hünärmenleriniň gatnaşmagyna wagtly nasihat duşlary, maslahatlar, meden şäherler geçirilýär. Şeýlede watançylyk mazmunly harwy siýasy şekilli görnüşler görkezilýär. Gorunç häsiýetli harwy doktrinamyz, harwy siýasatymyz, harwy strategiýamyz dogrusynda ilkinji düşünjeler berilýär. Harwy wekilliklerde ilhalar insan beýik watançy Muallim Eser Berdimuhammed Annaýewiň harwy gulluk resminamalaryny degişli görnüşleriň görkezilmegi täsirligi bilen tapawutlanýar. Şäherlerden goromaçylyk işlerinden soňra çağırşa degişli raýatlar hünär derejelerine, ukyp başarnyklaryna görä şahsy istekler hem nazara alınıp çağırş toporyny çykaran netijesine laýyklykda harwy gulluga uratmak wezipesine girişildi.
Şeýle tolundurucu pursatlarda il ykbaly ynanylan merdany oğullar enatalaryň ýaşul neslin ak patasy bilen Ahal vilayat harby wekilliginiň binasyndan ýola düşdiler. Şu möhünde beýleki goşun görnüşleri bilen birlikde Türkmenistanyň içeri işler edaralaryna çağırış boýunça harby gullugy geçen harby gullukçylar davaral ýagdaýda ätýaşyga uğradylar. Şu münasibetli Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälik Berdi Muhammedow adyny 10 nolbar harby bölümine kanunyna belgilenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary, harby şahadatnamalary we nizam taýýarlygy, jemgyçilik insanperwer taýýarlygy boýunça tapawutlanan harby gullukçylary ýadygarlyk sowgatlary goşurly. Hormatly bilen serkerde başymyzyň degişli permanına laýyklykda harby gulluga çağırylmagy degişli bolan raýatlarymyzy harby gulluga kabul etmek, 2 ýyllyk harby gulluk borçlaryny awra bilen berja eden harby gullukçylary ätýaşyga uğradyş şäherleri Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyny hem ýokary derejede geçirilýär. Hormatly prezidentimiň hut özüniň ak pata bermegine açylyp ulanylmaga berilen tagtawazlar serhet birikmesine hem ýaş watançylar dawaral ýagdaýda harby gulluga gadam basdylar. Merdana pederlerimizin görülesini eğirip watan sergedine gulluk etjek ýaş esgerler bu ýerde hormatly prezidentimizin taýsy tagallasy bilen gulluk etmäge dörüdilen döwrewap şertleri bilen tanışdylar. Çäreňiň dowamyna tagtawazlar serhet birikmesiniň türkmen edermen ýörüýte maksatly toporunyň harby gullukçylaryň ýerine ýetiren görkezme çykyşlary harby gulluga gadam basan ýaş esgerlerde mukaddes serhetiň goragyna bolan höwesini artdyryp watançylyk uruhuny belinde göterdi. Şeýle hem dost oğulluk serhetlerimizin mäkäm goragyny üpjünejek ýaş serhetçi esgerler bu ýerde ýaýwanlandyrylan döwrewap harby tehnikalar bilen tanışdylar. Soňra medeniýet öýünde harby gulluga kabul eden ýaş esgerleriň, serkerdeleriň, ýaşul nesliniň jemgyýetçi guramalaryň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen bayramçylyk dawarasy uly ruhy bilen besenli. Dawaranyň dowamyna watan ediligi wasp edilip ýerine ýetirilen aýdymlar çäreňiň şowhuny artdyrdy. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň hataryna çağırış boýunça harby gullugyny geçen harby gullukçylary ätýaşyga boşaltmak bilen bagly şäherler baý mazmuny besenýär. Ätýaşyga gitmäge degişli harby gullukçylar harby gullugynyň soňky ýyllarynda nowatdaky gedek halkymyz üçin taryhy ähmiýeti bolan mukaddeslikleri sarpaladylar. Olar ilki bilen Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdi Muhammedow adyny birinji ýörütürüşdirilen harby mektebine gelip, belen şahsiýetiň ýagty ýadygarlygyna tergüldeselerini goýup taqdim etdiler. Soňra ätýaşyga ugramaly esgerler halk hakydasy ýadygarlyklar toplumynyň ýadygarlyklary tergülçemellerini goýdular we toplumyň çägine ýerleşýän Watan Mukaddesligi muzeýine gedelenjetdiler. Ähmiýetli we ýatdan çykmajak şäherlere gatnaşan harby gullukçylara harby şahadatnamalaryň goşurlyşy boldy. Ýokary ruh bilentligi gutlagy çykyşlaryna we ýatdan çykmajak täsirlere beslenen bu günde watan öňündäki borçlaryny ýerine ýetiren bagtyarlyk döwrüniň esgerleri ýadygarlyk sowgatlary bilen sylalandylar. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyna başlanyp gurulýan şäherler biri-birine ulaşýar. Dürli maslahatlar, wagt netiqat şäherleri işçi häsiýete beslenýär. Türkmenistanyň mezliyetiniň Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň jemgyçilik guramalarynyň bilim, saglyk goruş we derman tenaty ministrlikleriniň Alimler Akademiýatynyň geçiren matlagady hormatly arkadaşymyzyň sagdyn jemgyýet syýasatynyň ähli umumy dawralanmak diýilip atlandyryldy. Murat Garriýew adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti, Magtumula adyny Türkmen Döwlet Uniwersiteti, Döwlet Mehmet Azad adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Aman Kekilov adyny Moğolumçylyk mektebi, Seyitnazar Teýda adyny Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Instituty bilen bilelikde Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyna Türkmenistanda çağanyň ýerki ötüşi we mektebe çenine taýýarlygyny ösdürmek, kämilleşdirmek maksatnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen çağanyň ýerki ötüşi sagdynyň gözbaşdyr atly teleköprü matlagady geçirildi. Matlagyň dowamyna diňlenen çykyşlar döwletimizde çağanyň ýerki ötüşiniň wajyp soraklaryny, bu gurlarda ýetilen tepkitlere, öňde durýan jogapkärli meseleleri bagşlandy. Almy çykyşlar matlagda gatnaşanlarda uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistanyň Oguzhan adyny Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetinde hormatly arkadaşymyzyň kabul eden Türkmenistanda sanly bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasynyň gelip çykýan weziplerden uguralyp, ilkinji gezek göni aýlymda teleköprü arkaly uzaga aralykdan okutmak hemde meýdan şertlerini tejribe okuwlaryny alyp barmak täze tehnologiýalarynyň ýoly goýulmagy ýokary netijelere betlendi. Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiне geçirilen ilma malumatlagat berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýokary hünärli injenerler taýýarlamakda innowasiýon tehnologiýalaryň ornuny ýylyp atlandyrdy.
Halkara insanperwer ilmlary we Ötüş Üniversitesi'ne sagdyn durmuş ýörelgesini alyp barmak, hukuk tertibini berza etmek, hemem ýol hereketiniň kadalaryny we piýada geçerlilikleriniň düzgünlerini berza etmek maksady bilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň wekilleriniň gatnaşmagyna wagt netigat duşu geçirli. Halkara Gatnaşyklar Institutyna geçirilen şäheri işçiň häsiýeti wetlenni. Şeýle maslahatlar Türkmenistanyň Döwlet Energetika, Inżinier Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna da geçirildi. Türkmen Owa Hojalygy Institutynyň Türkmenistanyň Gyzylýarmay Milli Jemgyýeti bilen ýokary okuw mekdebiniň Wenanlar guramatynyň bilelikli guramagyna sagdyn ruhulent ýaşlar bitarap diýaryň ürögşen geljegidir ady bilen wagt netigat duşu geçirildi. Döwlet Mehmet Azada adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Türkmenistan bitaraplyň mekani ýyl münasibetli berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne dilleri öwretmeň we öwrenmeň döwri we usullary atly alma maglumatlar geçirildi. Maslahatyň dowamyny ilmi çykyşlaryň oňlar söz dinlendi we alınıp barlayan ilmi barlyklarda gozgolyan meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Talipliň dürli dillerde ýerini ýetiren aýdymlary üren täsirli boldy. Magtumuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetine Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň guramagyna arkadagly diýarda ýanlanýa bagyt mukamy ata watan Türkmenistan bitaraplyň mekanatly dörejlik duşu geçirildi. Türkmenistanyň bitaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň mejlisiniň Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň we Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bilelikli guramagyna hormatly arkadagymyň jowher paýhatyndan dören ine tagdym mukaddetligi tagdymatly eserinden uguralyp milli miras ebedi miras atly aýdym sally dawraly çäre geçirildi. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň göz keselleri ilmi kliniki merkezine geçirilen ilmi maglumatlar göz keselleriň döwrüp anyklaýyş we bezeriş usullary diýilip atlandyryldy. Bu ýokary okuw mekdebiniň stomatologiýa okuw öňümçilik merkezine de stomatologiýanyň wajyp meseleleri atly ilmi maglumatlar geçirildi. Türkmenistan bitaraplyň mekani ýylyna Amankekil fanyny muallimçilik mekdebinde 2019-2020 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli soňky jaň dawarasy geçirildi. 2017-2020 okuw ýyllaryna muallimçilik mekdebinde okan 3-nji ýyl talipleň 434-si okuwlaryny tamamlaýar. Olar döwlet ýynaklaryny üstünlikle tawşaryp, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň, Ahal we Balkyn vilayetlarynyň orta mekdeplerine, sagalar baglaryna iş ugradylar we özleriniň zähmet ýoluny başlarlar. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutynyň akmatlagadyň bu ýokary okuw mektebiniň talip ýaşlarynyň ilmi işleriniň önümçiligi ödürilen tatlamalarynyň sergisi bilen utgaşdyrylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Tatlama işlerinin öýdoşly sergitiniň Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna da ýygyderli geçirilmegi talipliň okuwlarynyň tejribelik bilen berk utgaşýanlygyny görkezýär. Türkmenistan bitaraplyň mekani ýylyna baglanýan guralýan dürli meden köpçülik çäreleri Ahal vilayatyna da bir-birine ulaşýar. Tezen Babadyhan, Kaka, Göktepe, Akbuğday etrap we Tezen şäher ýaşlar guramatynyň, Demokratik Partiýanyň Tezen etrap komitetiniň we Wenanlar guramatynyň guramaklaryna geçirilen aýdym sally dawralmatlagadan baý many mazmuny boldy. Saragıs Beherden etrap ýaşlar guramaty şeýle-de Demokratik we Agrar partiýalarynyň Kaka, Beherden, Akbuğday etrap komitetleri tarapyndan geçirilen aýdym talymatlagadan täsirli boldy. Onu edilen çykyşlarda hormatly arkadagymyň dürli ýyllarda nesir edilen şuňgury many mazmuny ýugurulan kitaplarynyň ýaş netle watançylyk hemde ahlak terbiýetini bermäň, sagdym durmuş ýörelgesini kemalga getirmäň mühim çeşmet bolup durýanlygyny buýsan şulen aýdyldy. Saragıs Kaka, Beherden etrap Wenanlar guramaty we kärdesler arkalaşyklar tarapyndan geçirilen aýdym talymatlagat işçiň häsiýeti boldy. Türkmenistan bitaraplyň mekani ýyl münasibetli guralýan dürli maslahatlardyr çäreler Balkyn vilayatynyň ähli etraplardyr şäherlerine de ýetilmez oşgyna aýratyn ähmiýeti bolýar. Balkyn vilayaty häkimliginiň Wenanlar birleşiginiň vilayet bölüminiň, kärdesler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmetiniň, ýaşlar guramatynyň vilayet geňeşiniň we vilayet polisiýa müdürliginiň, Türkmen Döwlet Döwlet Kanserynyň Balkyn Awat Newçilik orta hünär okuw mekdebine bilelikde geçiren wagt netigat maslahatam baý many mazmuny wetlendi. Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň vilayet bölüminiň, Fenagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň vilayet komitetiniň hemem Gyzylýarmay Milli Jemgyýetiniň Balkyn vilayet we Bereket etrap bölümleriniň bilelikde guran maslahatlary ýurt berkarar il bagtyar sagdyn durmuş bagtyar diýilip atlandyrly. Vilayatyň Türkmenmaşy Serdar etrap şäher, Magtumuly, Esenuly, Etrek, Bereket etrap gaýetleriniň prokuraturalarnyň, ýaşlar uramalarynyň bilelikde geçiren wagt netigat maslahatlary arkadagly jennet içire ýurdum bar, kämil taglimatdan watan galkynýa diýilip atlandyrly.
Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýyl münasibetli geçirilýän täsirli maslahatlary wagyn netigat şäherleri Daşwy welaýatyna da ýygyderli geçirilýär. Daşwy welaýat gümrük kanatynyň Daşwy welaýat serhet birikmesiniň hemem ýaşlar guramasynyň Daşwy şäher geňeşiniň bilelikli guramaklaryna wagyn netigat maslahaty geçirilýär. Onu ýurdumyzyň baş kanunyny kämilleşdirmek barada alınıp barlayan işler, şeýle-de raýatlarymyzyň asuda awadan durmuşy dogrudynak täsirli çykyşlaryň bir näçe diňlenni. Welaýatyň könürgünç Türkmenmaşy Urukhalent Aqtepe taraplaryny geçirilen wagyn netigat şäherlerim ýurdumyzyň baş kanunyny konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilen işlere bagyşlandy. Onu Demokratik Agrar Partiýalyň itirap komitetleri, Wenanlar guramatynyň itirap bölümi, Kärdesler arkalaşyklarynyň itirap birleşmesi, Ýaşlar guramatynyň itirap bölümi bilelikde guradylar. Daşwy şäherindäki 36-njy sagalar bagyna dawraly maslahat geçirildi. Onu Türkmenistana çağaryň ýerki ötüşini we mektebe taýýarlygyny üstürmek babatda 2020-2025-nji ýyllarda mektebe çenli çağalar edaralarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamatyny durmuşa geçirmek gönükdirilmeliligine aýratyn üns çekildi. Lewa Polayt baş bölüm müdürlügi tarapyndan Türkmenawat şäherine geçirilen maslahat täsirligi bilen tapawutlandy. Çağanyň 2 ýaşdan başlap beden, akyl we ruhy ahlak taýdan taýlaşykly ötüşini we mektebe taýýarlygyny üçin etmeklige netlenen bu maslahata welaýatyň mektebe çenli bilim terbiýeçilik işgärleri gatnaşdylar. Türkmenawat şäher häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Türkmenawat şäher komitetiniň welaýat polisiýa müdürliginiň welaýat adalet bölüminiň şeýle-de Lewa Polayt ýörüýti sunat kemem Türkmenawat şäher tehnika orta hüner okuw mekdepleriniň guramaklaryny ýaşlar arka dagly, ýaşyl tuğly diýarymyzyň geljegdir diýilen at bilen geçirilen dawraly maslahat aýratyn many mazmuny boldy. Lewa Polayt kitapxanatynyň ýaşlar guramatynyň Lewa Polayt gazetiniň guramaklaryny Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahaty işin häsiýet maksus boldy. Onu ýurdumyzda amal aşyrylýan konstitusiýon özgertmeler oň jemgyçilik gatnaşyklarynyň mundan meýlekde kämilleşdirilmegine, milli demokratiýanyň hassa dawralanmagyna ähmiýeti barada çuňur mazmunly çykyşlar edildi. Beýtarap döwletiň bagtyar maşgalalary atly bäsleşiginiň Mary welaýat tapgyry geçirilip, ol ýokary ruhlanetlige betlendi. Wenanlar birleşiginiň Mary welaýat Wenanlar bölüminiň hemem Kärdesler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň guramagyny geçirilen bäsleşiň bu tapgyryny bagtyar maşgalalar bäsleşiň şertlerine laýyklykda ýene mamalarymyzdan dowam edip gelýän milli däp desurlarymyz, edim gylymlarymyz esatyna türkmen maşgalatynaky gudawçylyk gatnaşyklaryny maşgala durmuşlarynyň üstü bilen beýan etdiler. Şeýle-de hormatly arkadaşlarymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyna salgylanyp, maşgalada ulanmak üçin melhem taýýarlap, şol taýýarlan melhem bilen bagly rowaýat gurrun berdiler. Hemem, hormatly arkadaşlarymyň halkymyza bagş eden bagtyarlyk döwrüne maşgala durmuşlaryna bolup geçen şahatlykly wakalary, bagtly pursatlary gysgaçyk sahny bilen görkezdiler. Ýeňji olanlar bäsleşiň Aşgabat şäherine geçiriljek jemleýici tapgyryna gatnaşmagy hukuk gazandylar. Mary welaýat prokuraturasynyň welaýat polisiýa müdürliginiň Mary welaýat gazetiniň hemem welaýat baş bölüm müdürliginiň bilelikde guramagyna geçirilen wagt netigat maslahatam terbiýeçilik babatyna ören ähmiýetli boldy. Marynyň Lukmançylyk orta hüner okuw mektebinde temmäki ýowuz welaýatly wagt netigat duşugy geçirildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlary we paýtagtymyzda Aşgabat şäherine şu gün 6-njy iýuny saat 20-den 7-nji iýuny saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Hamal Mutlulygynyň berýän habary bilen tanşalyň. Balqan welaýatyny ötkärip duran bulatly howawul ýağış ýağar ýyllarym çakmagy mümkin. Demir gunatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ötür. Howa gejesine 16-21 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkärip duran bulatly howawul ýağış ýağar ýyllarym çakmagy mümkin. Demir gunatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ötür. Howa gejesine 20-25 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkärip duran bulatly howawul demir gunatardan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal ötür. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar.
Lewap vilayatyny ütkäpdiren bulut howa bolup azkem ýağşýar ýyllarym çakmagy mümkin. Demnady kuna tardan tele sekunda 9-14 metr eken şemal öksür. Howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyny ütkäpdiren bulutly howa bolup ýağşýar ýyllarym çakmagy mümkin. Demnady kuna tardan tele sekunda 9-14 metr eken şemal öksür. Howa gijetine 21-26 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ütkäpdiren bulutly howa bolup ýağşýar ýyllarym çakmagy mümkin. Demnady kuna tardan tele sekunda 10-12 metr eken şemal öksür. Howa gijetine 21-23 gradus, gündüzüne 27-29 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 7-sine magnetik hadisatynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler edetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.